Kişiler işin olsa, işten seni sağlanıp, tüter kişin olsa, en zor bäxetmene şol ol dünýada, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda. Yüzlerinde sarı sağış gitmese, bağlaşan sina hasret gidirmese, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda. Baş başımda baldım, durgan bugün bolsa, anda sine götür, durgan ürün bolsa, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda, en zor bäxetmene şol ol dünýalarda. Nide жылы түрен нақын иезің болса, her şan жанымды